Buhalteri Institutu'nun muallimi hem de Türkmenistan Bowling Federasyası'nın yığın toparının agzatı Nasibe Orazmedova. Sizin bärik gelmegiňiziň maksady näme? Bizim bäri gelmegimizin maksady IMF guramasının 55-nji Dünya Kubogynyň ýarşyna gatnaşmagyna geldik. Siz Indoneziýada birinji saparmy? Ilkinji gezek. Hawa Indoneziýa biz ilkinji sapar gelip bardyk. Siz Indoneziýanyň mehmançylyk söýerligini haladyňyzmy? Hawa Indoneziýanyň adamlary ören gownaçyk, mehmansaýar hem de dostaýar adamlar diýsem dogry bu diýen sebäbi olaryň hemmesi gownaçyk, şähtatçyk, hemişe malakatly hem de mehmanlaryna gaty gowy seretýärler. Talim beren talimçiňiz kim? Bizim talimçimiz Xan Yelif Batyr. Ol bize bowling minçe tilsimlerini ýem 2 ýyl bäri öwredip gelýär. Siz 55-nji Dünya Bowling Kubogyna ilkinji sapar gatnaşan türkmen dogrymy? Hawa. Size mundan öýlek ýene-de üstünlük arzu edýän illeşleriňize arzuňyzy aýtaňyz. İyileştirmede bolsa köp can sağlık hem de işlerine ravaş arzu etýän. Sağ olun, size de mundan öýlek üstünlük arzu edýän.